Aleýkum hormatly watandaşlar! Şu günki temamyzyň ady Kezzabyň soňy. Türkmenistanda 30 ýylyň içinde 3 sany prezident bolup geçdi-dä, indi üçünjisi şu wagt otyr. Birinjisi, ikinjisi şu aýrylanlaň, ölenleň hemmesi kezzap bolup çykdy. Şolar barada gysgaça, Türkmenistanyň ýagdaýy barada gysgaça. Indi biz nähili derejä ýetdik we indi nämä garaşmaly, şolar barada gysgaça men size bir aýtmak isleýän. Türkmenistanyň özbaşdagyny yglan edenine basym 31 ýyl dolýar-da. 1991-nji ýylyň oktýabr aýynda SSR ýykylyp, soňam Türkmenistan we beýleki respublikalar özbaşdaklygyny yglan etdiler. 30 ýyl bu bir 30 ýyllyk sikl-da bolup geçdi. Tebigatyň kanuny bar, ondan aňryk geçmek mümkin däl. Her bir zat tebigatyň kanuny boýunça dünýäde dörýär, ýaşaýar we öz möhletini ýaşaýar-da, ondan artyk ýok. 30 ýyl diýmek bu tebigatyň kanuny. Astrologiýa ylymlaryň tassyklaýan bir tebigy hasabydyr. Şeý diýsek has dogry bolýar. Indi täze döwrüň başlanmagy wagty geldi. Şu ýerde bir zady belläliň. Türkmenistana 1995-nji ýylda MMG tarapyndan tassyklanan Bitaraplyk statusy berildi. Hakykata garaňda bu status bidereklik bolup çykdy Türkmenistan üçin. Sebäbi türkmen häkimiýetleri bitaraplyk statusyny öz bähbidi üçin ulandylar. Öz ogurlyklaryny ýapmak islediler. Öz kezzaplyklaryny görkezmän, aldap, özlerini reklama edip syýasat ýöretmäni islediler-de. Bitaraplyk hakykatda halka, ne ýurda, ne Türkmenistanyň abraýyny götermäne hiç hili peýda bermedi. Bu ýurdy talamana kömek etdi diktatorlara. Ýurduň baýlyklaryny talamana kömek etdi. Hakykatda biz halk, türkmenler şuň manysyna-da düşünmedik şu bitaraplygyň. Özümiziň azatlygymyzy, iş ýerlerimizi, öý-ojaklarymyzy ýykdyrmana garşy durup bilmedik diktatura garşy. Halk işsiz galdy, ýurduň ykdysadyýeti ýykyldy. Näme iş etdi bu diktatura? Adamlary yzarlap, basyp, türmelerde öldürdi. Ana şo 30 ýylyň içinde edilen iş, 95-nji ýylda alnan bitaraplygyňam, şol bitaraplygam diňe diktaturany, oň edýän jenaýatlaryny goramana kömek etdi. Halka hiç hili kömegi bolmady. Muňa halkam düşünmedi. Diktator Berdimuhamedow diňe özi ýaly halky ezip öldürip ýurdy talaýan zalymlar bilen gatnaşygy ýola goýdy. Welezynalar öz ýerinde birnäçe ýyllap türkmen režiminiň dowam etmegine ýardam etdiler. Indi dünýä diplomatlary tozanyň nireden turýanyny ymykly kesgitlediler. Buňa köp wagt gerek boldy, ýöne bundan beýläk türkmen režiminiň güni sanly. Şonuň üçin adamlar türkmen hereket agzalary biz pursady elden bermeli däldiris. Her kim başardygyndan buny halkymyza ýetirsin. Biziň türkmen herekediň maksady halkymyzy azat edip Türkmenistan Halk Respublikasyny gurnamakdan ybaratdyr. Ýer ýurt watan halkyňky bolmalydyr. Men şu gün size şu zatlary aýtmak isledim we hemme watandaşlarymyz kim şu wideony görese Hawa, nemede ýaýradyň Türkmenistanda goşun serkerdelerinden we ýokary wezipeli hakyky türkmen duýgusy bolan ministrlerden ýa olaryň orunbasarlaryndan, işgärlerinden haýyş edýän, diňläň, görüň, dogry düşüniň, indi wagt geldi, bundan beýläk çepe ýykylsaňyzam, saga ýykylsaňyzam, birek-birege şyltyk atsaňyzam, äsgermeseňizem, Indi wagt geldi. Indi şo wagt gutardy. Şo şo dowam eden türkmenleň syýasaty gutardy. Indi syýasat üýtgejek bolup dur. Şoň üçin her kim pikir etsin. Pikir etsin. Esasy indiki türkmeniň geljek döwri agzybirlik döwri bolmaly. Biz türkmeni dünýä türkmeniň däp-dessuryny, türkmeniň hakykatyny dünýä ýaý etmeli we türkmenleriň taryhda oýnan roluny, hakyky roluny beýan etmeli. Sebäp näme diýeňde türkmenler dogry biziň içimizde-de o maldarçylyk bilen meşgullananam bar. Ýöne türkmen halky esasy şol neme syýasatda rol oýnan. Türki döwletleriň içinde türki dünýäsiniň gurulmasynda türkmen halkynyň ullakan roly bardyr. Ony ýekeje agyz aýdaýyn Alp Arslany alaýyň mysal. Ondan beýlekilerem köp. Bütin şu Orta Aziýa regiony we beýleki goňşy regionlar hawa türkmenleriň bir ýardamy bilen gurnalan hökümetler bardyr şo ýerlerde taryhy okaýan adamlar bilýändir. Hawa, şoň üçin indi biziň wagtymyz geldi, pursat geldi, biz ýaňadandan şu döwri elimize almaly we Türkmenistanyň täzeden Türkmen Halk Respublika bolmagyny şoň ugrunda biz işlemeli we şony dikeltmeli-dä biz. Hä, ony dikeltmegem şo halkyň hal-ýagdaýyny dikeltmek, iş bermek halka, işletmek we Türkmenistanyň indiki geljek nesillerine ýol goýmak. Men siziň hemmäňizi şuňa çagyrýan. Köp sag boluň diňläniňiz üçin indiki efirde görüşýänçäk köp sag boluň watandaşlar.